Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkiýede bolup geçen we köp sanly adam pidalaryny getiren ýer sarsgynyndan 10 gün türeg wagt geçdi. Helakçylykdan ejir çeken sebäpleri halas ediş işleri henizem dowam edýär. 6 fevralda Türkiýanyň Günnogoruna Kahramanmaraş şäherine 7,18 barlyk ýer titreme boldy. Munyň ertesi güni 7 fevralda ýurdun Günnogor Hatay şäherine hem 7,5 barlyk ikinji bir ýer sarsgyny boldy. Goňşy Suriýanyň Günwatar we Demirgazyk sebäpleri bu ýer sarsgynlarynyň ejir çekdi. Sarsgyn Türkiýanyň 10 töwereg sebätine 13 milyon gowrak adamy göni täsir etdi. 17 fevral çenediňe Türkiýede ýer titremede aradan çykan adamlaryň sany 38 000 adamdan geçdi. Siriýede ýer sarsgynynda ölen adamlaryň sany 6 000 töwereg adamy golaýlady. Türkiýede ýüzlerçe miň türkmenistanda ýaşaýar. Dünýä türkmenleriniň bu sany Türkiýede beýwagt bolan helakçylykdy ýer titremeden 12 gün soň sebäpdäki soňky ýagdaýlary umumy howany öwrenýär. Gepleşigimizde Türkiýeden türkmen aktivisti Halişer Sahatyw gatnaşýar. Ýöne söhbetde şu geçmeden odol gelin ädir gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistandan Türkiýe 14 fevralda urulan ýardymlar baradaky maglumat dinläliň. Onuň mazmuny bilen kardeşim Merdan Saryýew tanışdyrýar. Aşgabatda Türkiýedäki werançylykly ýer titremesinde ejir çekenler üçin meýletin gumanitar kömek toplamak boýunça çäre geçirilýär. Sinçiler görnüşünden yerli häkimetleriň ruhsady bilen gurunalan bu başlangyjy gowy garşylasalar-da, ýurdun öz içindäki gaý-harasatlar, helakçylyklar barada ýyllar boýy dymylýandygyny, ýurdun ejir çeken öz ilatyna zerur himayatyň berilmeýändigine üns çekýärler. Hökümetçi türkmen neşirlerinde 14 fevralda Aşgabatda yerli wagt bilen sagat 13:00 17:00 aralygynda yer sarsgynynyň pidalary üçin hayır sahabat maksatly turistlerin kabul ediljekdigi habar berilýär. Maglumatda munyň Türkiýanyň viza ýüz tutuş merkezinde, ýagny Kuliýew köçesiniň 88-nji jaý belgisi boýunça geçiriljekdigi bellenilýär. Habarda hususan da galyň ýorgunlaryň gerektigi, olaryň täze we salafan bilen örtülen bolmalydygy aýdylýar. Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçisi Togan Oral hem öz Twitter hasabynda bu çäre barada maglumat ýerleşdirip, şuň 14 fevralda söýgüleleriňiziň kalbyny yer titremeden ejir çekenlere adyalyňyz bilen ýyladyň diýen ýazgyny galdyrdy. Türkmenistanyň hökümeti 6 fevralda bolan 7,18 barlyk yer titremesiniň izi bilen Türkiýa insanperwerlik kömegine hem iýerdi. Sinçiler Türkmenistanyň bu ädimlerini gowy garşylaýandyklaryny, emma bu hili himayatyň ýurdun durly hadiselerde ejir çeken öz ilatyna ýyllar boýy berilmän gelýändigini aýdýarlar. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Alişer Sahatyw häkimetleriň Türkiýe üçin gumanitar himayaty gurnamak çärelerini bu ýagdaýlaryň halkara jemgyýetçiliginiň üns merkezinde bolmagy bilen baglanşdyrýar. Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty uly bir teatr, oýun. Şünkü Turçada bolan bedbahtçılık bu ulu bir göz öňüne zady serdi. Bütün dünýä muňa seretýär ve ýene bir aýdyşymy alyp bularyň alyp barýan Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty teatr bu häzir bonus kazanma uğrunda. Ol mundan 3 ýyl ozal Mare we Lewat vilayetlerine gelen güýçli harasat döwri türkmen häkimetleriniň bu barada dymandygyny, hatta itilendik maglumatyň syzyp çykmagynyň öňüne almagy tinansandygyny ýatlap geçdi. Sol pursat ejir çeken ilat häkimetlerden himayatyň ýokdugyny, helakçylykly netijeleri bilen öz başlaryna galandyklaryny aýdypdylar. Galy berse-de ejir çekenlere beren material goldawy bilen baglylykda galpdygy aýdylýan aýplamalar esasynda tutsak edilen raýatlar hem boldy. Ýadyňyza düşen bolsa, Mary Lebap vilayatynda Tupan bolanda, Daşoğuz vilayatynda kömek toplanan ýagdaýynda adamlar, kömek toplanan adamları Soroca oval gittiler, komitet işçileri. Ondan sonra Oğuz Derneği'ni açtılar, vatandaşlar bolup Oğuz Derneği'ni açtılar İstanbul'da, Türkiye'nin içinde. Onu da bastır bustur içinin aktivistlerini urup, teşkes yetirip, gorkuzup, çağalarını gorkuzup, bastır bustur bilen yaptırdılar. Ondan sonra Ukrayna'daki bizim studentlarımızı kömek eden bir biznesmenimiz var, adı adından çıktı. O kostüm calvar dikken bir oğlanımız vardı. O da kömek etti.
onu da bastır bustur edip öýündekilerini sonraga çekip, yani şu etyen oyunları rayet cemiyetçiliğini döretmeyecek bolup etyen işleri. Aşgabat Türkiýede betbagçylygy duçar bolanlaryň arasynda Türkmenistanlylaryň hem bardygyny boyuna alsa da anyk ýa-da goly sanlary äsgär etmeýär. Türk häkimetleriniň 14 fevralda irden beren maglumatyna görä, yer titremede hilak bolanlaryň sany 32 000-e golaýlady. Bu ağırlykda sosial turlarda Türkmenistanyň ulanyjylar tarapyndan yer titremede ölen türkmenler barada paýlaşylan maglumatlar peýda bolýar. Türkmenistanyň Türkiýedäki wekilhanalary bular barada kommentariýa bermeýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenler gepleşigini dinleýärsiňiz. Biz gepleşigimizi Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Alişer Sahatow bilen söhbetleşik arkaly dowam etdirýäris. Türkiýede bolan betbaçylykly yer titremelerden 12 gün töwereg wagt geçdi. Ýurdun 10 sebitine 13 milyon töwereg adama täsir eden tebigi betbaçylykda ölen adamlaryň sany 17 fevralda 36 000 adamdan geçdi. Siz häzir Alişer, siz häzir Türkiýede ýaşaýaňyz. Aradan 11-12 gün soň ýurtda umumy howa nähili? Umumy howa indi acı bolsa da aýtmaly, depremiň aşagynda, yer titremeniň aşagynda, betonlaryň aşagynda galan watandaşlar cesetleri tapyp çykmağa başlady. Ýöne şuýda şuňaly bir habar alýas biz. 12 güniň içinde cesetler çıkmaya başladı ve cesetler gan gruppası bilen ya da atpiçatka palcev barmak izinin zadı bilen berilýär. Kazakistan, Kırgızstan, Türkmenistan, tapawdyk daşar ýurdun adamı gelip de представители dokazat edip bilmese, turşda şu ceset şonunki bir yüzü tanalmayan bolsa, şuňaly bir yer titreme betonlaryň aşagynda tanalmadyk bir şekilde galan bolsa, şonu almak için gan ve barmak izi bilen alýarlar. Bizim hazır şu ulu problemamız, hemen bizim ulu problemamız ve tragediyamız deyip biler. Bizim vatandaşlarımızın %60% köne pasport bilen geldiler. Anlarda atpiçatka palcev, atpiçatka barmakların atpiçatkası da yok. Gan gruppası da yok. Men hatta dün jaň edip soradym. Garaçiliğine, pasolstva jaň edip soradym. Maňa jogap berip bilmediler. Dediler, biz ona jogap berip bilemiz ok dediler. Şu iň ulu bolup duran tragediyamız şu taýdan şu habarlar alýar. Bilişimiz ýaly Türkiýede köp sanly türkmenistanyny ýaşaýar. Yer titremelerden täsirlenen türkmen raýatlary barada başga size nähili maglumatlar bar? Türkmen döwlet ýolbaşçylary Türkmenistanyň öz raýatlarynyň arkasyna dağ ýaly bolup duran onu durjokdugyny aýtdy. Türkmen resmiýetlerinden ýa-da türkmen ýylçyhanalarynyň yer titremelerde ziýan çeken türkmenlere, ziýan çeken adamlara nähildir bir ýardam hödürlenýärmi? Nähili siziň öz şaýat bolan wakalaryňyz barmy? Meniň şaýat bolan wakalarym şuňaly düşündirýän. Cesetlerini öz yakınlar barıp tapýarlar. Ondan soň habar etýärler. İstanbul'a getirýärler. İstanbul'dan soň Ankara'dan alıp gitýärler cesetlerini. Mana beren habarlary şuňaly. Biz häzir göremiz ok hiçgili Türkmenistanyň представительlerini şu depremzada yerlerde işlerini göremiz ok. Hiçgili medyada da göremiz ok. Paylaşılan yerinde göremiz ok. Diňe watandaşlaryň ele bolup oturan işlerini görýäs. Ýa, şu türkmen aktivistler ýa-da umuman Türkiýedäki türkmenler tebigi hadisede ziýan çeken sewitleriň ýaşaýjylaryna ýa-da öz aralaryna sarsgyny ejir çeken adamlara ýardam bermek kampaniýalaryna nähili gatnaşýarlar? Şeýle kampaniýalar barada biraz giňişen maglumat berip bermisiňiz? Size şuňaly düşündireyim. Adamlar hazır ele boldular. Halkymız, Hudaýa şükür, ele bolup kampaniýalar alyp barýarlar, kömek kampaniýalaryny. Köpüsi özbek dilini ulanýar, köpüsi de diýişiňiz ýaly, gynalýan adamlara uğratýarlar. Primer näme şoňaly? Ele bolup äze oturlar. Ýöne biz hem elimizden aktivistler toparyp bolup, bütün aktivistler elimizden geldiğiçe şu garaçy liniýalary paýlaşýar ve aktivni TikTok'larda primoy efirler etýäs. Göne efirlerde adamları prizivayım, gelin aydın kim näme nirde bizem paýlaşaly,
şu adamın zadyny diri bolsa dirisine zady bolsa merhum bolan bolsa şonun cesedine hökmedimize getireli alıp gitmesi üçün kömek etmesi üçün biz hem elimizden gelenini öz gatkymyzy gatýar şoňa. Sarsgyny üý ýa-da jaý ýykylan adamlar beýleki sebeplere göçürildi. Türk raýatlary bolsun, beýleki raýatlary bolsun ýa-da wagtlaýyn çadırlarda ýaşaýarlar. Siziň ýaşaýan sebepleriňizde ýer titremede ejir çeken adamlara duş gelýäňizmi? Olar bir wagt bolup geçen betbagçylygy öz sözleri bilen nähili suratlandyrýarlar? Aradan geçen 10 günden soň, 11-12 günden soň. Size şunu ýaly düşündireyim. Türkiye devleti şu günler payladılar. Bütün zatları, sevklere payladılar. O yıkımdan kaçan adamları, diri kalan adamları hemmesini payladılar. Ve kömeğe de otuyorlar. Gazetinisadır, şonyalı yerlere beri otuyorlar. Okullarına, zatlarına. Sonra adamlar da psikologik travma hemmesinde tutsan çağasından imulusuna ulu adamlara psikologik travma hemmesi aldılar. Yıkımın meşberi gatı ulu. Onu hiç söz bilen aydari aldı. Ve gittikçe ölenlerin sağını günden köpelüti. Siz özüňiz sarsgyn bolup geçen sebepleri barıp gördüňizmi ýa-da barıp gören tanışyňyz barmy? Olar sarsgyn bolan ýerleri nähili suratlandyrýarlar? Men size şunu ýaly düşündireyim. Yıkımın meşberi ýene biraz aşağı çizip aýtsan gatı ulu. Yıkılman bina galan az, köp az. Adamlar şunu ýaly suratlandyrýar bize, düşündirýärler. Yüzde Hatay bölgesinde, şu Gaziantep bölgelerde ulus sarsıntı bolup aslanloy zeper yeten yerleri şolar yüzde paştişte 60% öz garındaş gomunu yitiren. Şoň üçin onu prost apsat edip bolan gatı ulu meçberde. Şu günler 30 minden aştı ölenlerin sany. Sarsgyna ýaňsyňyň belläk geçişiňiz ýaly köp adam öz ýakyny, dogan garyndaşyny ýa dostuny ýitirdi, köp adam ezir çekdi, köp adam yaralandy. Yaralaryň gowlaşmagy wagtlary şeýle-de sarsgynyň ykdysady täsiri, sosial täsiri ýa-da onuň adamlarda galdyran travmasynyň täsiri hem uzağa çeker. Türk halky ilkinji nowbatda haýsy çäreleri bilen nämeler edip sarsgynyň täsirinden gutulmaga çalışýar? Siziň pikiriňizçe şaýat bolýan wakalaryňyzda ýa-da media, metbuat serişdelerinden duş gelýän habarlaryňyzda, maglumatlaryňyzda salgylanyp gurrun beräýsäňiz. Ilkinji nowbatda haýsy çäreler bilen şol betbagçylygyň täsirlerini azatmaga çalışýar Türk halky we Türk hökümeti? Şunýaly çäreler alyp barýarlar. Yaralaryny sarmak, ondan soň cesetlerini yerleştirmek ve zatların aýdyşyna göre, medianyň aýdyşyna göre bundan soň Türkiýanyň özü sismiki aktivni ýerde bolduğu üçin Japoniýanyň stilinde jaýlar salmagy öňe çykarmaga başladylar. Soň üstünde işlemeye başladylar. Köp medialaryň habar berişine göre ve bu jaýlar, yıkılan jaýlaryň mühendislerini zattan kaçırman tutup onları cezalandırmaya başladılar. Sorguya çekip başladılar. Şu aslanlı zat şu aydısınız ýaly eden jogapkerçiliğini çektirmek ve iminle şünkü aktualny bolan Yapolski stilde jaýlary salmak. Primerni şoň ýaly.